E, näme otyrsyň-aý? Bar ýadymdan üç sokulýan alyp gel udilnitel. Bol ýogsamam bar-a. Ýogsamam Ýene diňlemän gitdi däl o. O hadi Akmyrat bar üç sokulýan udilniteliň ber diýdi. Ýogsamam diýdi. Ýogsamam diýdi? Hawa. Gardaş Akmyrada aýt. Üç sokulýan udilnitelim ýok. Bolaýanam. Bolýar, bolýar düşündim, bor. Akmyrat, Azyma üç sokulýan udilnitelim ýok diýdi ýöne bolaýanda-da diýdi. Näme bolaý? Bilemok bolaýanda-da diýdi-de. Maňa şeý diýýäňmi? Hawa. Azym şeý diýdimi? Hä? Şeý diýýäňmi? Şeý diýdi agam. Şeý diýdi, hawa näme? Şeý diýýär. Hawa şeý diýýär. Ana Azym, Azym. Näme udilnitelim bolsa ber ýogsa diýip näme? Sen näme, sen näme? Näme näme berjek gel diýme. Ber-ow agam iliňi aýyryp gürlesene men. Aýyrybam gürläbilýän-ow ýa Ýa, ýa Azyma bar-a, udulniteliň bolsa ber, ýok bol, bolmasa diýip näme diýjek bolduň-a? Aý bolmasa agşam futbol görübilmeýäs diýjek boldum. Udulnitel-de güllä meň-o üzül-dä. Aý otyrsyň-a. Ýaňy bar-a udulnitel-ma, ýok, bolaýanda-da diýip näme diýjek bolduň-a? Aý bolaýanda-da jan ýaly bolsun-da gysganman diýjek boldum-a üstüme dyzap oturdy. Ine şuňa çal eşdip çatma ýykmak diýilýär.